Owganistanda Talabanyň köpleri üçin garaşylmadyk ýagdaýdaky çaltlyk bilen paýtagat kabyly eýelemegi bir näçe günden bäri dünýäniň köp ýurtlarynyň üns merkezindäki esasy özgürçlikleriň biri bolmagynda galýar. Soňky wakalaryň mümkin täsirleri barada aladalaryň artýan döwri Türkmenistanyň häkimetleri, sultanda habar teristleri hem günorta goňsusundaky bolup geçýänler barada kelam agyz söz aýtmaýarlar, ilaty düşündürüş bermeýärler. Maýda Amerikanyň Owganistandaky eserlerini resmi ýagdaýda çykaryp başlamagyndan soň Taliban degistirlikdäki gysga wagtyň içinde ýurdun möhüm şäherleriniň tas ählitini iýeledi we 15 awgustda paýtagat Kabyla girdi. Bu ýagdaýlaryň fonunda Owgan prezidenti Ashraf Ghani hem ýurdy terk etdi. Bu wakalar şol wada dünýädäki iri habar teristlerinde gysgaly habar höküminde beýan edilen bolsa, söz azatlygyny berk çäklendirýän Türkmenistan özüniň 800 kilometr töweregi terhit aryşagy bolan goňsusundaky ýagdaýlar barada häzirki güne çeline hem ilaty düýbünden maglumat bermeýär. Yekşenbe güni, ýagny paýtagat Kabylyň Sinan güni Watan habarlar gepleşiginiň akşamky efirinde prezidentiň adyna gelen hatlar okuldy. Onuň hepdäniň dowamyndaky gatnaşan çäherleri, halyçylyk tenedi, teleketçi bagwanlar, ýurtdaky kanyonlar barada reportajlar berildi. Ýurdumyzdaky özboşly keşfe bürünen ajaýyp kanyonlar görünür haýrana goýýar. Emma goňsy Owganistanda islamyň aşy bir kadrlary esasında döwlet dolandyrşyny gurmak isleýän Talabanyň Kabyla girmegi, şol sanda prezidentiň köşküni eýelemegi barada hiç zat aýdylmady. Wakalaryň ertesi güni döwletiň elçiligindäki mediada, şol sandyr gazetler, jurnallarda hem bu barada ýene-de hiç maglumat berilmedi. Adatça bolşýaly metbuatda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň şahsiýet kulturyny dawarlandyrýan makalalar çap edildi. Ýogsa şol günler paýtagat Kabyldaky ýagdaýlar bilen birlikde Türkmen Owgan terhidinde hem galy goply özgürçlikler bolupdy. Azatlyň habar berýäsi ýaly Türkmen häkimetleri Owganistanyň demokratik tewitlerinde ýowuzlukdan gaçyp Türkmen terhidine sygynan hökümet güýçlerini, bosgunlary, şol sandy etnik türkmenleri hem bitaraplyk statusyny salgylanyp öz çägine geçirmändi. Dünýäniň iň bir ýapyk ýurdy Türkmenistanyň döwlet emeldarlary Sultan Berdimuhammedow hem Owganistandaky ýagdaýlar şeýle-de alaçsyz bosgunlar babynda häzire çelne hiç kile reaksiýa bildirmediler, açyk beýanat bilen çykyş etmediler. Şol bir wagtda Merkezi Aziýanyň Owganistan bilen terhetleşen beýleki döwletlerinde, ýagny Täjikistanda we Özbegistanda hökümet resmiýetleri belli bir derejede goňşy döwletdäki ýagdaýlar barada çykyş edýärler. Şeýle-de ýurdun öz içindäki habar teristleri hem bu ýagdaýlary giňden beýan edýärler. Galy berse-de bu ýurtlar Türkmenistandan tapawutlykda Owganistandaky zorlukdan gaçyp gelen bosgunlary şol sanda hökümet harbylaryny hem öz terhet çägine goýberýärler. Azatlyk radiosynyň Täjik gullugynyň jurnalisti Abdullah Asurov Täjik resmiýetleriniň Owganistandaky ýagdaýlary izlerleýändiklary barada ilaty habarly edip, ýurdun çägine goýberilen Owgan bosgunlary barada hem maglumat berýändiklerini aýdýar. Социальный Душанбе также вчера подтвердил, что они приняли 143. Dün Täjik resmiýetleri ýurdun çägine zorlukdan gaçyp gelen 143 Owgan harbysyny goýberendigini tasdikladylar. Olar harby uçurlarda Buxtar şäherine geldiler. Harbylaryň arasynda 2 aýal masgala hem bar. Olar elindäki 53 sany ýaragyny tapşyrdylar. Olar häzir şäheriň uniwersitetleriniň biriniň umumy ýaşaýyş jaýynda ýerleşdirildi. Bu maglumaty resmi Täjik häkimetleri tasdikladylar. Owganistanyň Täjikistandaky elçisi hem bu ýere baryp gördi we Owgan harbylary bilen söhbetdeş boldy. Bu barada hem yerli habar teristlerinde maglumat berildi diýip Abdullah Asurov sözüne goşdy. Он с ним беседовал, и короткое видео с их беседы тоже распространяли СМИ. Bu ağırlıkda tinçiler Türkmen häkimetlerining şol sanda ýurdun özüne hem täsir etirmegi mümkin. Goňşy ýurtdaky bolup geçen ýagdaýlar barada dymmagyna, şol sanda bosgunlary hem kabul etmediligine tanqid garaýarlar. Türkmenistandaky ýagdaýlary içinden izlerleýän ýazyjy Hudaýberdi Halleýew resmi Aşgabatyň häzirki hereketlerini gorkuklyk hökmünde häsiýetlendirdi. Türkmenistan bolsa häzirki döwürde dymýa, olara kömek bermekden geçen, gaýta Owganistanyň içinde bolup geçen wakalar barady. Öz halkyna maglumatym bermeýär. Türkmenlerde şeýle bir nakyl bar. Kıyamet günü goňşudan diýerler. Goňşunyň şoňňaly beýik borjy bar. Ýöne häzirki döwürde Türkmenistan şol borjuny hötde gelenok. Türkmenistan öz goňşusyna barýan betbagtlygy, agyr heläççiligi görmezlige salýar.
şol barada sesini çıkarman durýar. Munyň özü diňe gorkoklukdan başga hiç zat däl. Mundan öň azatlygyň ýagdaýlardan habarly çeşmeleri Türkmen owan terhidindäki ýagdaýlaryň howtalalydygyny belläp, ýurdun harby bölümlerinden owan terhidine gosmaçy güýçleriň iýerilýändigine aýdypdylar.